Olur. Ya halmara daha devam ediverin yankı yerde arası kesildi. Ha doğru. Ama bu köprak urlan kanada 45 minuttan arası kesilýän bolsa inni kimide berkirak bolary. Diýjek bolýan zatym ene şular ýaly aýdaýly bir ılımly, bilimli, derejeli wezipeli adamlary biýgüne tutturup niýasyň buýrugy boýunça türmelerde çüýredildi, ýok edildi. Olaň türme diýenem bir orta asyr zynnany. Şol owadan nepede şu birinji variantda gurulanyny şol beýikligi 1 metr 50 santiýa eken adam dik turup bilen aşataýdy. Uzunlygy 2 metr. Elin şeyden de iki tırsak zat yema derip durdu. Yani şu real şertte adamları ne gün görüyor ne hava şey tatlı yani. Ondan o taydan o da uzaktan diğer çıkan adam katı seyrek ol. Mun adamdan biri olmasa kalanı o odan ne basılan o Türkmenistan gırlı vazifesini nişan adamın keç ıkbali ağacı ıkbali sonunu var. Akabirleri yankı şuun günü hukuk koruyucuları ben burada da çok bolýan. Ine şol adamlaryň köpüsi şu biziň iýdarlap, bizi ýurtdan çykmamyza ýa ýerimize garalary gurup söwürip ýenjilmegine ýa ýok edilmegine sebäpkär bolan ýol başçylardy. Ana çüýrediler, olaň jesedem görünen köpüsi ýetapylan. Aýdylan akşuny içen. Eşirinkiler meniň soň tutulurlaryny milli kupalyň nämesin şonu näme artykmys. Sizin ine iyidine gidersiňiz. Ine şol wezipeden boşadyrylan hemmesi ömeden owadan nepeden geçmeli. Näme üçin? Ama Nurhan, hep ol ýeme mekir siýasat ýöretdiler-de niýaz hem gurban bolup. Olar şaýat goýanaklar eden jenaýetiniň iyidin. Hiç kim birden bilip bolmaz. Häzir biz ýurda barsak, ine şolaň ýüzüne durmaga şaýat gerekdi. Sen şaýat ýok. Mene demek onu olur etti, olurum cezanı çekip ölüp gitti diýjekler de. Ine şon üçin bular ine şu metodolun yani. Ine aýtjak bolan şulardan ibaret ýöne başga da soraglarym bardy size şu tema boýunça bir zatlar aýtjakmy? Yok men aýtjak dadym ullakan aýtjak dadym yok ýöne tarih görkezip gelýär-de. Her bir ministr bolan ýa ýokary wezipe eýelen bar diýen ýaly pensiýa çykyp bilmän, agtyk çoğuluklarına gowany bilmän türmede ölüp gitdiler, çüýrediler. Ne şonu menem aýdaýyn idim şu wagt özüni hökümet diýip atlandyrýanlar ama şular ýüzleneýin idim. Siziň hem ýanky infoňyz şol owada nepede oturjakdyr. Gaty dogry. Gaty dogry Nurhan. Ulan ýemeden ol bir ýemede aýlanyp duran çarşy pelek onuň hiç kim çykana. Çykma mümkinçiligim ýok. Biriniň eli bilen beýle kin öldürýär, soň ýygyny aksyny etip muny ýok edýärler, şey aýlanyp dur. Seretsinler, biz ýalan söz diýen bolsak, seretsinler islendik ministrligiň o ýemeden ykbalyny seretsinler taryhyny. Soňky 33 ýylly näçe ministr çalşyly, näçe şolaň pensiýa çykyp bildi, näçe owadan nepede ýok edildi. Ya elnäki emlaklarym hemmesi çağı çoğuly nerelerde sergelen bolup ýok. Ana teresler özleri görsünler, özlerine gerek netice çıkartırlar. On başına gelen, men başıma gelmez deyip yaşamak mümkün değil. Aslında kanun işlemeyen devlet. Şeyle. Ne de orada zınnanları atyan eken paçalar. Tamam. O kim gowunu yaramasa, o kim gat gayrım bir söz diyen bolsa, şu zınnanları atylýan nemeler de gaýdyp çykmaýarlar da. Şo da çüýrýän ekenler. Ine Doğru. Türkmenistana mene şolar ýaly. O ütköşük zat yok. O orta asır metotlarını kullanıyorlar da ceza verenlerini. Aytıp dile getirir yal cezalarında bulan gorköz yani. Yönüne yurda varamızda sonra halka ya halkara cemiyeti ayan etmeli var. Bulan kurulan genosidin öz halkını kırgınçılığı verdi. Öz halkını. Ol geyitlerin kıyal beylek halkları da
ol özünikin beýgeldi beýlekleri gul derejesinde saklamak maksadyda. Bu öz halkyny gul derejesinde saklap, o beýleki öz jelladyna hyzmat edip ber. Şol en gynançly ýeri şu. Ýöne mennese de başga sorag bar Nurhan. Ene ýaňy diýenden hepde bolup geçdi. Amerikada prezident saýlawlary geçirildi. Biziň şol garaşan kandidatymyz, men garaşan Kamala dik. Eger şo gelen bolsa, bir dünýäde biraz öz görüşümçe, bilişimçe düzgün tertip ýoly goýulajak ýaly Orsiýada dur diýiljek ýa-da beýleki döwletlerde bolup geçen beýdegünçilikleriň öňe alynjak şol sany biziň diktatura bilen dolandyrýan döwletlerimize diňe Türkmenistana bütün Merkez Aziýa. Şu zatlar bilen Kamala Harris'i men baglaşdyryp oturdum. Emma ýene de halkyň islegi boýunça diýip aýdaýly, olam bu dogry. Donald Trump saýlandy. Birinjene aýdyn kimiň tarapdary men bilmem otyn bolýan, halkyň bilmegi zerur. Kime ses berdiňiz men bilýän, çemen öre bilen ol gidip şonuň ses aljak ştatlaryna şeýleýän geldiňiz diňe özüňizde aýdyp berin halky. Onuň näil geçdi şo saýlawy. Näme bolup biler, näme geçip dur saýlawdan soňra biz näme garaşmaly 20-nji ýyl, 21-nji ýyl bar. Şu soraglar toplumynyň özüňizde jogap tapyp aýdyp berseňiz halkymyz üçin. Men ene bu saýlawlar barada aýtsam, nemede ene gynansaňam ýa gynanmasaňam şu Donald Trump'ın saýlanjagyny bilýärdim. Emma men sesi Harris'e berdim. Ýöne Donald Trump'ın saýlanjagyny bilýärdim. Näme üçin? Sebäbi şu Amerikan taryhyny gözaýlayan da taryhyny hiç açan aýal maşgaly 200-300 ýylyň dowamyny hiç açan aýal maşgaly prezident bolmadyk. Aýal maşgaly nemese de kandidatlygy öz nemesini hödürlese de, kandidaturasyny hödürlese de hiç wagt ýeňmedik. Käbir adamlaryň aýtmagyna görä belki yalanam bolup biler, belki dogram bolup biler. Amerikan milleti aýal maşgala kän bir ananmaýa diýerler. Döwleti bu giden döwleti aýal maşgala ananyp bolmaz diýerler. Belki yalanlar, belki bir adamyň öz pikirdir bu. Ortaglanlar ýöne şeýle gurulňlary eşitdim men. Onuň ýyly gaýdyp şu taryhy seretseňem aýal maşgala heniz prezident bolmadyk. Ine bola eýle bir tarapdan. Inni Kamala Harris ýeňen bolsa öňkülük dowam ederdi. Öňkü ýürüdilýän kanunlar dowam ederdi. Ukraina bilenem şoň ýaly, Orsiýet bilenem şoň ýaly, Hytaý bilenem edilşolar ýaly öňkülük bolardy. Ýöne Biden'ın döwründe biraz ýurdy näme etdiler. Öz ugruna goýberdiler. Döwleti öz ugruna goýberdiler. Ähli granitsalarym açyldy. Gelen geldi, giden gitti. Esasanam şu nelegal gelen migrantlar kän. Gaty köp video faktlar bolly, nemede görüldü, YouTube'larda da goýuldy, täzeliklerde goýulýady. Şol Trump'ın dikdiren nemesi var, hayaty. Gaty beýik hayat hemem demirden epesli yüzläp müňläp kilometr ýerleri dikdirdi, näçe milliard pul çykdy oňa. Ine şol demirli hayatlary Meksikan tarapdan elleri elektrik bıçkı var ya. Hawa. Drel ýaly bıçkı elektrik. Şoň bilen kesip otur oglanlar Meksikanlar
geçmek için tarladı. Çölün orta arasında. Ondan bir video çekke. Onam YouTube'a koyuyorlar. Şimdi size geçirmeyecek bolun. Bir de mene şey edip geçeceğiz diyorlar. Ondan geçen de onun sağın sağacağı yok da anırtını yüzlep münlep adamlar karşı oturuyorlar. Bahar geçiyor. Bir günü ortaçı hesap boyunca jete 100.000 oğulay şeyrak adam geçip biliyor da. Eh, Ya o atkan, atkan. sebep o tayda dine Meksikan öz yerli milleti del. Halmara da. O taydan itlenik sebebi şu kontinente seredingine kontinent demir gazyk Amerika bilen Gün Orta Amerika bolsa ikisinin birikýän yeri şu. Aha. Bular bir kontinent bilen başga kontinent. Ýöne ikisinin birikýän yeri şu taýda çölüň orta arasy. Inni başga yerlerden gelmek gaty kyn bolýar. Ya samolyotly gelmeli ya da deňiz güçlü bile gelmeli. Okeanyň üstü bilen. Bular Meksika. Meksik ne o? Amerika. Mhm. Amerikan daşda görüyoruz wa. Ogo bilýän akýa. Onun ya samolyot bile gelmeli ya da deniz deri eneme bile gelmeli. Suğun üstü bile. Inni Sukaputni yankı garayol diyeli. Şu Uğruyor. Guryol ha o. Guryol dine Meksikan üstünün var. Şoň üçin beýleki döwletler gelýär, Meksika gelýärler. Beýleki döwletlerden geçecekleri Meksika gelýärler. Türkiye bolsun, Venezuela bolsun, beýleki itlenlik Kuba bolsun ya Guatemala diye gatı kenne bu nime devletlerim, Latin Amerika devletlerim. Ondan bulun aksentini bilmeseňem, şo dille gurlap ýören bolmasaň, aksentlerim ütköşük de bul nime Latin devletleriniň. Hemme de Meksika nime ýanky ispan dilini gurlýar, ýöne aksentleri başgaça. Şularyň hemmesi Meksikan üstünden geçýärler. O taýda da ýürüte göýür oturan adamlar var. Pograniçnikler var, Meksikan pograniçnikleri. Şolaryň eline bir olar medil bağlarda turan neme ýaly. Eline o 3.000 5.000 dolar diýerler bir adam maşyny ýöne aýyny o çağalym bar näçe sany özüm aýalym köplük biz onça pulumuz ýok gaýrat et bu taýda ajylýas zat diýip ýanky ýalbar ýakar edip adam maşyna 500'den berk geçenler bar. Ine şoň ýaly diýenler bar. Ýendan inni oňa berip bermäne pul ýok Meksikalyň özüniň yerli Meksikalyň onça pul ýok bermäne. Olar näde? Ellerine 3-4 günlük iyice işek suğunu çenini alýarlar da çölüň orta tarafından pograniçnikden ýok ýerinden geçýärler. Kesip ýankyýaly. Bıçgalyp kesip. Ana o taýdan geçýänler ne mut geçýär. Onuň bir geçendiňim Biden näme diýär? Biden'ın lokan bir elinden bir gelýän adam ýok. Ýanky onu umumy administrasiýa çözýärdi. Prezidentiň administrasiýasy. Onuň birinciden bulary ýanky imit üçin edýär. İmit bilen. Onuň üstüne de atelleri ýerleşdirýärler. O giden adamy bir ýere ýerleşdirmeliler. Atelleri ýerleşdirýärler. Atelleri de 3 wagtyna naharlaýarlar. Şeýdip hökümetiň gaznasy var. Gaznasynyň epesli pul gidip durýar bulara. Inni halkyň ýagdaýyna näýli, yerli halkyň. Yerli halk aýdaly bu zatlar göwüne jaýmy? Haýsy döwletiň yerli halkynyň göwüne jaý bolar? Ine bu tarapy bar. Sebäbi yerli halk orta grup bolsun, ýokary grup, ýokary gatlak bolsun, hemmesi nalog töläp oturýar. Talgyt töläýär. Seni işleýän sen aýlygynda talgyt gidýär. Şol talgytlardanam şo gelen immigrantları naharlamaly, yerleşdirmeli. Şolara saglyk medisina strahowkasyny
bilen üpçün etmeli. De olar çağal çuğul gelýär, keselli köpsi. Olar üpçün etmeli. Gepin ýykasy şolaryň çağasyna çenni. Her çağasyna çenni $1000 şeýlere pul berilýär. Ýa-ni bir saparlyk bolmagy mümkin. Ýöne şol özi dokumentalny arda berip uçoda durýança şo batlança kömek edilýär-de, ýa-ni nahar berilýär, otellerde yerleştirilýär. Ne şoň ýaly. Soň legallaşan soň ýa işe durup bilýär. Enes atasy işe durup bilýär. Ondan soň çağalaryny aýlyklar az bolsa ýene pasobiýa dowam etdirýär hökümet tölemesini. Ondan köpüsi bir işlemeýär. Çağam 4-5 tane çağam var, seretjek, özüm seretjek diye. Hökümet öz çağalaryny öz sereden üçin aýlyk töleýär enes atasyna. Pasobiýa bir berilýär, üstesine de enes atasyna aýlyk tölenýär. Ejesine ýa kakasyna kim seretýän bolsa. Nişler ýalrak düzgünimiz bar bizim. Ondan ne pikir edip görün, yerli halkyň göwüne jaýmyşy. Emma inni Trump'ın alıp barýan siýasatyny dinlesek, Trump diýibiniň garşy ýa-ni gelýän toplum var. Grençan bölüp geçip nimedip ýaryp geçen nimeler var, migrantlar. Ne bulara garşy. Häzir diýen zady geçse geçibersin niýe? Baryn deport etdirer niýe? Bu diýen zady şeýler. Ondan ýene de şu Trump'ın diýen zady 24 sagatyň içinde Ukraina bilen Russiýanyň uruşuny togtatdyrar niýe hawa. Indi ol näde etjek 24 sagatyň içinde? Putin onu dinleyecek mi? Ya Zelenski. Ine şu tayda, gep şu tayda. Bilem bolu sonra. Hawa. Indi Trump'ım yine de kömek etmesini devam ettirecek mi? Olam sonra. Ukrayna kömek edecek mi etmeyecek mi? Olam sonra. Gatıken sonra var yönü. Indi bir öz işine başlanan soň, yanvardan soň o zatlar belli olur. İmigrantlar idine deport edilýär mi? Ukrayna kömek edilecek mi? Hemme zat onuň açaçan bolur. Ne meniň görüşime şeýlere. Eger men Amerikan grajdanyň hak hökmünde Ştaýnyň ýaşaýjy hökmünde aýtsama pikirim bir tüýsli, eger türkmen bolup men şu Russiýa hökümetiniň ýykylmasyny isleýän bolsam, Putiniň hem aýdala Russiýanyň, Ukrainanyň üstüne bomba ýagdyrmasyny bes etmegini isleýän bolsam, edil türkmen hökmüne aýdamda hakyky isleýän. Russiýanyň men dagamasyny isleýän, dargamasyny. Şol ýurdun ýeňilmesine isleýän, Ukraina gidijek döwletiň öňünde. Soňam böleklere bölek bolup 20-30 sany böleklere bölünmesine isleýän. Onu men elimi şeý diýip ýüregime goýup aýdýan. Isleýän adymy. Putiniň hem gün bolup gitmesini isleýän. Gidýärmi, ölýärmi, onu o Hudaý biler ýöne. Men şol adamy gaýdyp görmek isleýämok. Ne Russiýanyň içinde, ne daşynda, ne ekranlarda, ne de bir bunkerin içinde, hiç yerde görmek isleýämok. Inni ne Türkmen milleti bolup, Türkmen bolup aýdamda men şol ýurdun ýeňilmesini isleýän Russiýanyň. Trump'ın kömek etmesini isleýän. 'Ukraina.
Onu yöne son görür eder mi etmez mi? Yönü Türkmenlerle yine Amerikan bolbaydamda. Şol granisan yapılmağını isteyen. Her kim gelsin, legal bolup gelsin. İş başarıyamı. Пожалуйста, vize açtırsın gelsin. İşlesin, kazansın. Şu yurda da bir kömeğini yetirsin. Eline näme gelýän bolsa. Güýçlü sportsmenler bardyr. Gelsin, çagalara sporda öwretsin. Güýçlü biznesmenler bardyr. Bir zatlar oýlap tapyp bir zawod gurjakdyr, fabrik gurjakdyr. Gelsin, şu döwlete peýdaly näme edip bilýärse etsin. Ýöne legalny gelsin. Ne men Amerikan bolup aýdýan adam şu zatlar. Yerli halk bolup halkyň adyny aýtsam, sebäbi men yerli halklar bilen kän gürleşýän, bularyň pikirlerinden bilýän, bularyň agzyna miskak görýän, nämeler diýär, kim näme diýär, kim näme kimiň tarapyna, haýsy bolsa gowy, näme bolsa gowy. Ine şeýlere ýöne has beteri türkmen bolup aýdasym gelýär. Ukraina kömek edilmelisin isleýän, edilmegini. Biram şu Russiýanyň ýankyşmaly. Bölük bölük ownuk gidijek bir respublikajyklara bölünsin. Avtonom respublika bolsun, ýene bolsun, şonuň bölünmegini isleýän. Şonu men görmek isleýän. Gözüm açyk wagty. Boldy halmyrada. Tuvalama şeyler üniversiteden dengilen bir gidip yatan filosofi, felsefe oluptu. Savol, yama Nurhan Katı plus mesela çemeleştiniz hep taýdýaňa bir adamyň pikirden sizin üstüňiz bilen Amerikan halkynyň pikirini bilip bolýardy. Ya şol Amerika bir döwür ýanky göç eden adamyň pikirini bolup bildi. Bu taýda esasy eri şargaş bolup geçýän pikir men düşünüşime göre gelen adam ýanky ursatly ýolla bilen gelmeli, bir ikinciden işlemeli, üçüncüden salgyt tölemeli. Şol ýaşaýan döwletine goşandyny goşmaly. Sebäp ol salgyt төлese şol salgyt soňraky geljeklere ýa şol döwletiň guruply bolmagy üçin peýda. Indi wagtymyz barmy 5 minut? Ýene Haw, gurt. O. haw. Aýdarsyňyz öňünden birden durmasam. Ýanky ne şol migrantly meselelerde men siz bilen dogry radylaşýan. Ol her gün gelýän ol 100 000 adamy sen näde beklejek, näde taklajak sen ol bilemek dünýäniň baý döwleti bolanda da ol gaty çökdür elýär. Onsoň ol gelen adamlar ýa-ni ödüňiz aýtdyňyz. Belli bir wagtda işe duran atlagy. İşe durjagyndan işe durmajak gatykän beýhepleri o döwletiň hasabyny sosial ýaşagy otururlar. Onun döwleti çöker ýa, ýa jemgyýeti. İýe çökýär. Indi şol Trump men oňa kän bil baglamak näme üçin onu şolar ýaly prezentativny häsiýeti bar. Daýman şonu şeýtjek, bäde çekdik şu bir adamlaryň öňünde ýa-da öýdüň orkadýada şolar ýaly nähili baýdy men türkmençe onu sözünem tapama bir narsisizm, narsist şol bir özüni mahabatlandyrýan adam. Men şolar ýaly görýän. Ol nädip sen her gün gelen 100 000 adam bir ýylyň dowamyny aýdaly hana 1 milyon, 2 milyon adam gelen bolsa, sen bular näde taýaklap çykarjak? Bu grajdan olsa turmaz mı o taýda? Bir ýagdaýym bar. Şunu gözüňizi tutdularmy kabul? Ondan ikinciden Trump aýdýar men 24 sagatda şol uruşugy torur. Oňa da gytaklaýnan bolsa gön jogap berdiňiz. Bolaryndan bolmajagy ýakyn Ukraina halky öz territoriýasyny 1 metrinden bermek isleýän ruslar şol üçin olar ganly kuwaty. Olar bir yetmeýän zat, olara ýarag ýeten. Ýarag üçinçilik bolsa onu külün sowurýar. Kremlin, Putinin, on goşunyň. Ona aýtmak gerek. Ýöne nähil bolar, ol gelenden soň kömek edermi, etmezmi? Ol başga zat 24 sagatda çözülmejegi belli. Şol Ukrainanyň bir gün şu Putin basyp aldy diýemezler, ol uruşy hiç toktamaz. Ukraina halky gören ýerine tutan ýerine ýa-da ors bilen hasaplaşany öýde geçirir. Ýurdun içi bolsun, daşy bolsun. Onda dünýä içinde globallaşyp da orslaryň dünýäýe ýaýran, Ukrainalarym şumal dünýäde. Ýurdun daşynda.
Ondan bular çakmışygy emele getirmezmi ýaşap oturan döwletlerinde? Haýsy polis bilen elinden tutsun. Ene bu meseleni ýatdan çykarmalylar, gaty wajyp mesele. Şunu görüp bilen aklar onu, ýöne aňyrsyn seredýän adam, bir küwçüm sered bilýän adam situasiýany munyň gözeginde tutmaly. Onu soň indi soňky mesele şol, biz Kanada'da garaşýar, Nurhan, egerde Ukraina ýeňiş galynsa, menim şoň tarapdary, onu aýdyn, menim siz bilen ederden garaşdy, Ukrainanyň ýeňiş galynmagyny tarapdary. Sebäp ol öz territoriýasyny, öz döwletini, öz ýurduny gorap oturan belli. Ol orsun üstüne çözene, ors çözdü olum üstüne. Bilen kiňem mesela ähli baýlygyny sosial sirip süpürip bana sorup akidi otur, bir hasap öz işine öz ýurduny Ukraynalar onu berjekler. Onun için ola gandak geldi. Şoň üçin men adalatyň tarapyny, adalatyň Ukraynalyň arkasyna diýip pikir edýär. Ukraina näçe şart ýeňiş galanlasa, şonça da biziň halkymyza manatlyga çykar. Täze Türkmenistanyň gurulur, onu aýtmakçy. Enne şu mahal Putin olgun şol yaragatanny arýaşlyk bilen Ýewropany gorkular mı kandy? Gaýta möjükdirdi. Ana şuň şu mahal ana biziň Sowet telewizionyamyz beripdi. Fransýada şu mahal şol ýaly duşup gidipdir. Fransa hökümeti öz harby goşunyny Ukraina'ya uğratmakçy. Ene Putin'in edýän oýunyň soňuny şu zatlary bar bir. Ana göreli. Putin'in Fransa haýba tatarmy? Atyp görsen Fransada da ýadro ýaragy bar. Ene bir ene bir nähili bir Putin adam tapamak, bu medeniýetli söz bilen aýtmak. Ýöne bir adam diýip aýdy, şol beýem näçe milyon adamyň ganyna gandy. O ýetki iki tarapdanam bar. Ema halkara guramalar aýdýar, ýöreýte monitoring edip oturarlar. Orsiýadyň ýetkisi 1 milyony golaýlap barýar, 900 000 boldy diýär. Ukrainanyň kam 900 bolmasa ýasy bardyr. Men şeýlere pikir edýän, sebäp ýöne Ukraina goşunlaryny orsunkydan tapawatlykda daşary ýurt instruktorlary tälim berdi, ýaragatmany tutmany öwretdi. Onun üçin bilen ýetkisi gaty Orsiýatda getirilýän adamlar etwelýän maşyna mesarut bar. Ene şoň atylan ýaly olu öldüräýdi goty. Näme? Armada wagtymyda azalýa aýdyn ýöňünden. Bolýa, ondan soňra men tamamlaýyn. Bu gurumlar ýanam dowam etdirir. Sebäp 20-nji ýanwara çellem gaty köp wagt bar, gaty kan wakalar boljak, tiýasy wakalar, bu wakalar. Howes bilen siz bilen söhbetdeşlige çykart, siz Amerikan ýagdaýyny aýdarsyň, men bärki ýagdaý Ýewropada okuyt. Sag bolun çagryň üçin Nurhan ören minnetdar. Sag bolun bilginiz üçin. Ýeňsämede hana bize keminämiz seredip garap otur. Nesip bolsa o bilen watanyna duşlar. Nesip bolsa. Şonu aýtaýyn. Nesip bolsa. Bolýa sag bolun watandaşlar.